Darganatyda uruş döwründe tyýylda zähmet çeken veteranlara gowşurylan medal üçin olaryň özlerinden pul tutuldy. Darganaty etrawynyň Gazojok şäheriniň Şyharyk obatynyň ýaşaýjysy 90 ýaşly Atanyýazaga 1941-1945-nji ýyllaryň Jahan uruşuna tyýylda zähmet çekipdir. Haçana geçen aýyň aýagyna Türkmenistanyň hökümeti ýeňişiň 75 ýyllygy münasibetli oňa gatnaşanlary we tyýylda zähmet çekenleri ýubiley medali bilen syýlamak kararyna gelenden soň Atanyýazaga artykma çykysyrdygyny başdan geçirmeli boldy. Sebäbi Darganaty häkimetleri uruşa gatnaşanlara ýeňiş münasibetli beren syýlaklaryny olaryň özlerine töletdirdi. Üstüne muňazirur dokumentleriň ýygynyň syýlaglanýan ýaşullaryň özleri ulgamaly boldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 1-nji iýuny ýurt içinden habar berdi. Lewapda 41-45-nji ýyllarda tyýylda zähmet çeken raýatlara berilmeli sowgat medallar üçin sowgat alan raýatlaryň öz hasabynyň 1000 manat pul alanyp soňra şol pulu gartaşan raýatlarymyza beripdirler diýip habarçymyz habar berdi. Ol başga da onlarça ýaşly bilen bir hatarda Şyharykly Atanyýazaganyň bu syýlawy almak üçin çeken jebri barada habar berdi. Ol şu ýyl ýeňişiň 75 ýyllygy münasibetli döwlet medalini alypdyr. Emma bu medal oňa gymmada düşüpdir diýip habarçymyz medalyň Atanyýazaga gymmada düşüşi barada giňişleýin maglumat berdi. Uruşun tyýylda galan veterany Atanyýazaga goloýda özüne berilen döwlet medali üçin 1000 manat pulu Darganatanyň etrap häkimligine tölendigini habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň bu maglumat boýunça Darganaty etrabynyň häkimliginden kommentar almak synaşyklary netijesi tamamlandy. Darganatanyň häkimetleri uruş döwründe tyýylda zähmet çeken Atanyýazagadan onun öz sözlerine göre medal üçün pul tutýar. Üstüne ol we başga da onlarça ýaşly bu talap bilen bir hatarda etrawyň sosial öpçünçülük edarasyna bir topar resminama tapşyrmagy mejbur bolýar. Türkmenistanyň 1941-1945-nji ýyllaryň Jahan uruşuna gazanlan ýeňişiň 75 ýyllygy bu ýyl 9-njy maýda uly tutum edip belenildi. Ilkinji gezek bu münasibetli harby parat geçirildi. 30 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow TDH-nyň habaryna görä 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşuna gazanlan ýeňişiň 75 ýyllygyna ýubiley medali bilen syýlamak hakyna permana gol çekdi.